Bismillahirrahmanirrahim. Musulman doğullar, Allah tebarek ve taala hemmemizin etýän ibadetlerimizi öz dergahyna kabul etsin. Bilşiňiz ýaly Kadr Gece öwümizde Hudaý tebarek ve taala Kadr Gece artykmaçlyk fazilatlyk beripdir. Hatta Kur'an-ı Mecitde aýtýar: "Leyletul Kadri hayrun min alfi şehr." Yani Kadr Gece özünde kadr bolmadyk, 1000 aýdan afzallar diýär, faziletkendir diýär. Tefsir Vesitde Ata rahmetullahi aleyh İbn Abbas radıyallahu anhumadan rivayet edipdir. Peygamber Aleyhissalatu vesselama Beni İsrailli bir adam Huda ýoluna 1000 aýlap jihad etdi diýip habar berilenle Peygamber Aleyhisselam geň gali we arzu etdi kaşkem şu ýyl adam meniň ummatymda bolsamış diýdi. Hudaý tebarek we taala munajat etdi we ýalvardy, bar Hudaýa diýdi, sen meniň ummatymyň ömürlerini inki ummatlaryň içinden gysga ömür berdin. We amal ýüzünden näni meniň ummatymyň amalyny iň az amally ummat aýlandyrdyň diýdi. Şonda Hudaý tebarek we taala Peygamber Aleyhissalatu vesselama hediýe sowgat etip beren zady Kadr Gece boldy. Öz habibi dostunyň kalbyny taqwiyet berip aýtdy: "Muhammed" diýdi, "Men saňa we seniň ummatyňa bir gijeyi ata etdim, bir gijeyi berdim" diýdi. Beni İsrailden 1000 aýlap Hudaý ýoluna jihad etmeden näni faziletken bolan gije diýdi. Musulman dowullar, 1000 aý hesap etsen 83 ýyl 4 aý bolýar. Hudaý tebarek we taalaň fazl-y kereminden şu ummaty Muhammediýe beren bagşyşy şu ki bir jegijede wadat edipdäni 83 ýyl 4 aýyň sogabyny biz hasyl etýäs. Şu gijelerin gadryny bileýin. Şu gijelerde Kadr Gecesinde ýöne bihuda oturuşup, gülüşüp geçirmeliler. Şu gijeni ibadet bilen geçirmeli, taat we gulluk bilen geçirmeli. Hudaý tebarek we taala hemmemize tawfik bersin. Şol gijede ibadet edipdäni daňat ýança Hudaý taalanyň taatyna, gullugyna bolup geçirmekligi muýasser we muwaffak eylesin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.